Sekizinji lese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalamyň sünnetlerini şygadar zindigide möhüm ki Allah jelle jelaluhu näme diýýär we in tuti'uhu tehtedu diýipdir. Eger şu pygamberiň itaatini etseňiz hedaýat taparsyňyz diýýär-de. Indi her bir zatda sünneti gözlemeklik. Şonda hedaýat. Sünnetden çykan ýerinde näme? Hedaýatdan çykýar. Nebi aleýhissalam bir gije aýlanyp ýörkä, Hazreti Omar razyýallahu anh ony görüpdir, Kuran okaýar. Hazreti Omaryň awwal öz sesi gaty, gaty-da okaýar diýýär. Onda ýa Omar näme beýle gaty okaýarsyň? Onda ýa Resulullah şeýtany daşaltýan, ýatan adamyny-da oýandyrýan diýipdir. Onam Siddik razyýallahu anh ony görüpdir, gije Kuran okaýar, ýuwaşja okaýar. Ýa Siddik sen nä ýuwaş okaýarsyň? Onda ýa Resulullah, ol zat ki men şo bilen munajat etýän, şol eşidýär diýipdir. Ikisiniň-de niýeti haýyr. Emma Pygamber sallallahu näme diýýär? Ýa Siddik sen biraz sesiňi galdyr diýipdir. We ýa Faruk sen-de sesiňi etegräk et diýipdir. Bu da hidaýat et diýýär. Her bir zatda şu sünneti gözlemeklikde hidaýat bar. Parh etme, iýme bolsun, içme bolsun, geýme bolsun, ýatma bolsun. Geçenki jeresde geçdi hany bir seri ybadatlar bar, mustahap. Pygamberimiziň adat ýüzünden eden zatlary bar, ybadat ýüzünden däl. Şolary-da etmeklik maňa saňa ejri padaşy bar. Olam hasdan has şu ybadat şeklinde öwreden zatlarynyň hakynda hiç wagtda hylaf gitmeli däl. Çünki hidaýat şonda. Bu gijeki dersimiz nama ýazmaklygyň gürrüňi. Birine nama ýazýarsyň, şonda näforma ýazmaly? Edebül Mufret diýip bir kitap bar, Ymam Buhary rahmetullahi aleýhiň kitaby, şonda getiripdirler ki, Hezreti Hasan razyýallahu anhu, Hezreti Huseýn bar, Hezreti Hasan bar. Biziň aramyzda şolaň hakynda ezbeski töwirten Ymam Hasan, Ymam Huseýn diýlipdir, şoňa dil öwredilipdir-de, şolara ymam diýmeklik ähli-sünnetiň tertibine görä, şolaň derejesini etek gaçyrmaklyk. Şol Ymam Äzem diýdi, Ymam Malik. Emma sahabalara Hazret diýdi. Hazreti Hasan, Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Ali. Ähli sünnetde bir makamat bar, bendegilerde. O zaman şolary raýat etmeklik gerek. Hazreti Hasan razyýallahu anhudan rawaýat başlada ki nama ýazmaklygyň hakynda Bismillahirrahmanirrahim ýazmalymy ýa Bismillah ýazmalymy? Şondan soralypdyr, ýa Hasan, nähili ýazmaly? Onda Bismillahirrahmanirrahim ýazmaly diýipdir. Nama başda ýazaňda Sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şu. Gadym zaman nama ýazýardy bilýäň. Serbaza gitýärler nama ýazýardylar, töwerekde nama ýazýardylar. Indi bu mobaýl zatlar çykyp bu zatlar küllen indi ýatdan-da çykyp galdy. Ozam soňram salam ýazmaklykda indi. Hazreti Zeýd ibn Sabyt razyýallahu anhu Hazreti Muawiýe razyýallahu anhu nama ýazýar. Ki şeýle şeýle Zeýd ibn Sabytyň tarapyndan Allanyň bendesine Emirül Mu'minin Hazreti Muawiýa Selamun aleýkum diýýär. Sen şu wagtda fezaýy mejazyda görýäň, salam, salam. Ýa şul jamaamyzda töwerekdäki ahlaklardan müteessir bolup salam, salam. Ýa bolsa se ýazýarlar. Şular sünnete mutabyk däl, we şularda sogap bar diýmeklik bolmaýar. Şol Pygamber sallallahu öwreden tertibi bar-da bize. Salamyň iňki ady näme? Esselamu aleýkum. Bermeklikde. Ady näme? Selamun aleýkum ýa esselamu aleýkum. Jogabynyň iňki ady näme? Wa aleýkum esselam. Mundan ady dige salam ýok ýa. Şu zatlary dogrulamyklyk gerek. Ozam şu suratynda Hazreti Zeyd bin Sabit radıyallahu anh diýip, men Pygamber sallallahu aleyhi ve eşitdim diýär ki, öz ýazguwjysyna aýtdy diýip, Pygamberimiz galamyň ehtiramyny sakla diýipdir. Şol galam bir zat eken Alla şoňa ant içipdir-de. Nun wal galami we ma yasturun. Galam kasam içen zat Hudaý Taala. Onam şu galamyň ehtiramyny sakla diýipdir. Ehtiramy näme diýipdir? Onda şony şu gulagyň ýüzünde goýmaklyk diýipdir. Üstazlaryň depejiginde. Ki şol sebäp bolýar ilmi zatlaryň şu suratynda ýada gelmekine diýipdir. Şu adamzadyň zehniniň dogry işlemekliginiň sebäbi bolýar. Öňde bir muny eşidipdim, elbetde muny eden adamlar aýtýanda, Pygamber sünnet diýip ştahynda goýýan ha. Gyzyl hutýar, abi hutýar, abi hutýar goýup men ýaýnap oturan näbilim barda, tapman duran jan Hudaý şuny nirde goýdumka? Ahyr görse, soň düýbünde goýupdyr diýýär. Öwrenişmeseň bolsa ýadyndan çykýar-da. Pygamberiň sünneti diýip goýan düýbünde goýupdyr, tapman ýetende galamyny. Aý, galam nirde, hutýar nirde goýduň, öýki gyşyga saldym diýýär-de. Hutýar ýok, ýapýan aşagda bar diýýän ha. Gözüniň öňünde görse gulagyň depesinde duranmyş. Ibn Hajar Mekki rahmetullahi aleýhden nakyl ke nama ýazmaklykda başda Bismillahirrahmanirrahim Welhamdülillah diýmeklik küllen umumy suratynda bir kanun edip çykarypdyrlar diýýär şony. Ki başda Bismillahirrahmanirrahim soňra Pygamberimize salawat ibermek. Bismillahirrahmanirrahim diýmeklik Allahdan tärifini etmeklik we salawat ibermek. O jemaat tebliği dogalar nahmaduhu we nusalli ala rasulil kerim diýýär, şol kitaby gürrüňde şol. Bismillahirrahmanirrahim diýýär, nahmaduhu Allah'yn tärif etýär. Ýa fark etmeýär, öten agşam Seýid Siddik razyýallahu anhunyň ähli Mekge iberen namasynda Fe inni ahmedullahellezî Allah Taalany men öwýän we usalli ala nebihi diýýär. Şol tertip şu. Bismillahirrahmanirrahim ýazylýar. Allah Taala öz mygdaryna tälif etýärsiň. Pygamberime salawat iberýärsiň. Onsoň yzyndan salam berip-de şu dogrusynda gürrüň başlaýarsyň. Şu sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Onsoň pygamberimiziň pygamberçiliginde dini tälimler bolşy ýaly tebbi tälimler-de bolupdyr. Ýagny jan saglyga gerek zatlar bar. Miriz bolýan adamlar bar, diş agyrýan adamlar bar, güneşi oňmaýan adamlar bar. Şolaň hakynda Pygamber aleyhisselam üç suratynda sahabalara öz dertlerinden, öz kynçylyklaryndan, öz perişanilerinden gutulmagy öwredipdir. Awal dua, dua mutewessir bolýan fakat. Esbap ýok. Ýa daru ýüregiňi Allah Taala berýär. Ýa hem dua hem daru. Üçüsi-de sünnet Resulullah Aleýhissalamda bar zat ýa. Ozal dogalar hakynda Hudaý Tagalanyň özi Kuranda, Kuran hakynda näme diýýär? Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifa'u ve rahmetun lil mu'minin. Kuranda şifa diýipdir Allah Tagala. Kuran şifa ýa. Onam hadysda gelýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, haýsy bir adam ki Kurany okymaklyk şuny şefa bermese, başga bir ýerde hiç zat şuny şefa bermer diýen gürrüň aýdypdyr. Ýagny täkid aýdýar-da. Owlewiýet näme bilen? Kuran bilen. Kuran bilen şefa tapmaklyk. Kuranda näme täsir bar? Indi ol sabaýyňky Allah Taalanyň kelamy oňa hiç bir şek ýok. Şu kefiň özünde täsir bar diýýär-de. Şo sen bir liwan suw, suwuň daşyna teleke zat ýazsaň, şo suw üýtgeýär diýýär içinden. Daşyna gawy zat ýazsaň, suw diýýär awudalanýar diýýär. Nämeler diýýär. Şoň içindäki molekullary şu ilmi taýdan şu wagtyn saz edipdirler bilýäňmi? Irräk bir däne CD çykdy. Film wideo çykardylar ki ab harf mizna, suw kepleýär diýýärler. Şo suwuň daşyna näme ýazsaň, Şoňa görä suw diýe üýtgeýärdi içindäkide. We iňki owadan näme? Kuran okylanda diýe. Iňki owadany. Ondan hesap edip şu adamzat da şo wujudy suwda şo ýüzden altmyşy da suw şo iman imanyň. Ondan şu gawy eşitmeklik, gawy kep eşitmeklik, Kuran eşitmeklik, hoş mylaýym kep eşitmeklik şu zatlar adamy içerden owadanlaýan zat diýe. Onsoň şu taýdan Ibn Majada hadys gelýär ki, Hazreti Ali razyýallahu anhu aýdypdyr ki, Pygamber sallallahu aleyhi aýtdy diýýär, Haýrud dawa al-Kuran diýipdir. Iň behterin dawa Kuran diýipdir. Onsoň şu taýdan sünnet tertipde bir tabşyrylan zatda bu inşallah netijesi aýdyp berer ki, falan zat okydyň falan zada diş agyryňky beýle many muşkiliň bar, oň nusgasy bar. Günäňşiň daraň direň, oň nusgasy bar. Şuforum tamam zatlar Pygamber şu döwründe öwredipdir bilýäňmi? Bu şu sünnetlerde eger raýat etsek, ýani sen dünýäňde bir küllen kynçylykdan gutulmakdan üçin beter gowy. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.